Salam. Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlar gepleşigimizi sizin ählijeňizi hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, bilşiňiz ýaly soňky wagtda size her 2-3 günden bir Istanbul uğurlu uçar gatnawlary barada habar ýetirip gelýär. Kätefine bir günne 2 gatnaw, ýagny Türkmenistan aviakompaniýasynyň we Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň uçar gatnawlaryny amala aşyrýanyny baradaky maglumatlary dikkatiňize ýetirýän wagty bolýar. Aslynda soňky bir neçe aýyň dowamyny uçar gatnaw iýbiderli artyp gelýän bolsa, esasen hem türkmen ýaş oglan gyzlarymyz daşar ýurtlardaky okuw mekdeplerine gidýän mewsimini awgust aýyna has artdy. Ine şu gün Türkmenistan aviakompaniýasy Türkmenawa şäheriniň ýüreti uçar gatnawy Istanbul şäherine barıp goňdy. Şondan esasen hem taliplerimiziň ýene bir tapgyrynyň Türkiýe gelenligini bellemek gerek. Biraz wagtdan bolsa raýatlarymyzyň bir topary bu uçar gatnawy bilen ýurdumyza dolanyp geldi. Istanbul şäherinden gaýdan uçar Türkmenawa şäherine halkary hawa mendiline goňdy. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýene bir neçe günüň dowamyny hem bir neçe ýüreti uçar gatnawynyň bardygyny ýatlatmak isleýär. Öňümüzdäki aýda bolsa Türkmenistan aviakompaniýasynyň we Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň ýüreti uçar gatnawynyň has artmagyna garaşylýar. Ýokarda hem belek geçişmez ýaly Türkmenistan Türkiýe ugry boýunça amala aşyrýan gatnawlaryny esasen hem Türkiýe Respublikasyna okumaga gelýän oglan gyzlarymyzyň gelýänligini öňem belek geçipdik. Türkiýanyň ýokary okuw mekdepleriniň 50den gowranyň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň diplomy täsdiq edýän ýokary okuw mektepleriniň sanawyna girýändigini ýatlatmak bilen Türkiýanyň ýokary okuw mekteplerini bilim almak isleýän türkmen oglan gyzlarymyza sanawdaky universitetleriniň ygtyýarly wekili bolan Atavatan danışmanlyk kampaniýasyna ýutup biljekdigini ýene bir gezek ýatlatmak isleýär. Daşar ýurtda okumak üçin resmi namalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýutmalygyny siz eýen bilýärsiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, şunyň bilen gyýpaçy habarymyzy jemleýäris. Indiki habarlarymyza duşýança hoş, sag bolun. Kanalymyza agza bolmagy we jaňjaga düwmejegine basmagy unutmaň.